Boşluk. Inni her kim Amerika Birleşik Ştatlaryna aňsatlyk bilen gidip bilýär. 1 ýanwardan başlap wizalar tapşyryp, arqyn wizalar alyp gidip bilýär. Okuw bolsun, alys-salys işler bolsun, ýa-da turistik wizalar bilen arqyn Amerikaga inni gidip bilýär. Şu boşluğumuz için like koyun, repost edin ve patpisat etme. Unutmam, dünya fiyahatına gelýäňiz, bärde resmi namalarını taýýarlap berýär, terjimelerini etip berýär we iň esaslar pasolstwada nowatyny alyp berýär. Amerika gitmek arzuň inni hakykat boldy. Dünya fiyahatına gel, Amerika git. Näme şu Rossiya Özbegistanyň üstünden gitmek has amatlylygyny gelin men size düşündirýin. Eger-de siz Aşgabatdan gön Rossiya tranzitip gitseňiz, bahasy $9 çykýar. Emma bolin Özbegistanyň üstünden gitseňiz $536 çykýar. Gelin men size muny jytma-jyt düşündirýin. Gön tranzitip gitmek üçin bilet bahasy приблизительно $511 bolýar. Viza bahaňyz $365 plus 300 manat tölegi bar. Opçy goşaňda başy $900 çykýar. Emma bolin Özbegiň bilen gitseňiz vizaňyz $435 600 manat çykýar. Bilet bolsa $101 bilen $105 arasynda çykýar. Şoň üçin dünýä fiýahatyny aradaňyz edip, siz üçin wygodly предложениýalary taýýarlaýar. Dünýä fiýahaty hemme ýurtlary abatly bahadan uğurlary tapyp we şo ýurtlara baraňyzda amatly bahadan atel bronlary edip berýär. Hemme viza aradaňyzy öz boýuna alýar. Dünýä fiýahaty elmadama siziň aradaňyzda. Bizim Amerika bardy goýan wizamyza ters düşündiňiz. Mehriban adında ters düşünmäň. Gelin men size dogry düzgün düşündireyim. Bizim wizamyzda Amerika işi uğradyas diýip düşünüpsiňiz. Aslında beýle zat ýok mehriban adamlar. Dünýä fiýahaty hiç hilep ýurtlar bilen iş wizasyny işleşen däldir. Eger-de siziň çakylyňyz bar bolsa, Amerikadan ýa-da başga döwletlerden işlemek üçin iýem giren bolsaňyz we size çakylyk uğradylan bolsa, onda ol size aňsatlyk töretip berýär. Dünýä fiýahaty siziň resmi namalaryňyzy dogry düzgün taýýarlap berip, Amerika pasportasyna nowat alyp berýär. Ondan soňra bolsa, bilediňizi bron edip satyn alma hyzmatyny hem de baraňyzdy ateliňizi bron etme hyzmatyny. Şol işleri ýerine ýetirýär, emma sizi işe salma mümkinçiliginiz ýokdur mehriban adamlar. Ýetip gelen täziriňiz gutly bolsun, janyňyz sag bolsun. Beýik Britaniýaga gidip Big Ben bilen turda düşäsiň gelýärmi? Dünýä fiýahaty gelip resmi namalaryny tapşyryňyzdan soňra 30-40 güniň içinde siziň wizaňyzyň toşly belgisi bolýar. Bunu diýmegim, Beýik Britaniýaga gitmek gaty aňsat. Onuň üçin esasy zat resmi namalaryňyz dogry düzgün bolmaly. Onu bolsa dünýä fiýahaty size kömek etip bilýär. Dünýä fiýahaty gelin, Beýik Britaniýaga gidip Big Ben bilen turda düşün. Turatlardan soň maňa oklan men göreýin bolmy? Vietnam, Singapur, Kırgızistan, Bahreyn, Dubai, Azerbaycan, Tayland, Kazakhstan, Rossiya, Indoneziya ýaly ýurtlara inni elektron viza alyp bolýar. Elbetde elektron vizalaryň öz nüanslary bar. Ýöne oňa garamazdan, eger-de siz daşary ýurtda bolsaňyz, Türkmenistana gelmeseniz viza alyp bilýär. Nüanslara gelemizde elektron viza arkaly diňe howa uçuşlary bilen ýurtdan ýurda geçip bilýär. Galan maglumat üçin biziň profillarga nomerlere jaňadyň. Bolmasa da akkauntlamada ýazyp maglumatlary bilip bilersiňiz. Gelin men size bir gowy täzelik aýtyp berin. Dünýä fiýahaty diýip kampaniýa açyldy. Şo kampaniýam ýüze boldyk, hemmäge minnetdarlygymy bildiren kim gollaýan bolsa, aýçyk bolýan adam daşary ýurda gideňizde wiza alýaňyz, onuň atel bron edýäňiz namnoga raz 2 sepasy arzan çykýar. Sebäbi dünýä fiýahaty belligimiz booking zatlaryň işleşenok napрямую özü B2B usulen işden soň size amatly çykýar. Şoň üçin daşary ýurda gitjek bolsaňyz, hökmanýa diýdi, dünýä fiýahatyna ýüz tut.